Ya meselen bir dene analar var, ötön ýyl arazalaryny tutupdylar. Hamana öz adamsylary bilen bile. Adamsylar dünýeden geçipdir. Ya çağıly ya çağısız. Uni bil arazada nagat kıyınçılık bilen bu gurrun aydyp olaň derdin täzelemek gurrun däl habi. Bu gurrun belki saňa maňa ders. Bu gurrun hamana şol denana şiil aselellikde adamsy ýok dämi ýanyna. Oglaň şo kuwat bersin şo enelere. Oglaň şo kuwat bermeden kiçimi? Men şmal şu gurrunlar agzap dunda ijemaatla. Hamana şayet sizin intizarınız bağ olsun men aradan meselelerinden aydın. Ne kadar kan aydıl ya aradan meselelerinden. Aradan fazilatından ne kadar kan aydıl ya. O benliğinden deyip gurrun ağdalmalılar. Şu benliğin kim derdini gurrun etmeli. Näme deyip ödümüz keyif edip çayımız suwumuz var, canımız sağ, hay vahay gülüşecek oturuşacak, o benliğinde gurrun ağdalmalılar. Dinimizde ağdalmalı ediptir. Allah'ın dostları ağdalmalı ediptir. Kur'an-ı Kerim ağdalmalı ediptir. Bütün yıl adamsylary erkekleri barmış, merhum bolupdyr dem inni kişi çağa çıkdı. Ol korrak oglaň uşo gyzlary bolsa enesine Allah kuwat bersin. Enesi oglaň uşoňa Allah kuwat bersin. Allah üçin yani bir-birini göwüllük aýsyrlar. Musulmançylyk şey. Ya çağajyklary kiçimi eneň bir ödümi han iluniň içindäki musulmanlar. Han iluniň içinde musulman denanlar. Ya fakat fuzulçylykdan çürüm öýüne barmalymy? Ya fakat ketçilikden çürüm sen malyň dogry bölünmedi dip öňküden bitir ýüregini ýakmadan çürüm öýüne barmalymy? Näme diýip musulmançylykda beýle bolmaly? Cemaatla akşy gurrunly hatsan biziň ilimiziň kulagyna barmaly. Näme diýip fakat şu adamlaryň içinde galmaly? Näjere barmaly şu gurrunly şolaňdy kulaklaryna? Han jogabyny hatsan barmaly şu gurrunly.